Assalamu alaykum qadirli ilişkiler. Mahwan vatansever dogullar. Ähliňize odan Germaniýadan salam ýurlaýan. Inşallah her biriňiziň janyny sagdyr başyňyz dikdir diýip ümid edýän mahwan dogullar. Yani bu çıkışmadan sebebi näme diýilende elbette ähliňize bilşiňiz ýaly Türkmenistan döwletimizde hiç kiyle cemiyetçiliğe üst verdiğini, yani cemiyetliğin bir zat kalmadı. Öz aramızda da ve bir giden nemelerde elbette cemiyetçilik diýilen zat bozuldu, yok edildi. Как посмотреть комментарии? Komentariye bilýän watandaşlar ben görmeýän mi? Görýän barmy? Ya da komentariye men görýän ha. Ine komentariye görýän. Ha, ine bäzi ýazypdyrlar eken ama. Salam aleyküm. Tahir Uruzo. Umut meýadaýlaňyz. Otyňyzmy sagamy? Tak. Görünýän diýe. Ha, minnetdar. Ýagny watandaşlar menem odan Germaniýadan size Germaniýanyň gözel şäherinden salam ýurlaýan. Inşallah her biriňiziň janyny sadyr başyňyz dikdir diýip umid edýän mahwan dogullar. Elbette ähliňiziň bilşiňiz ýaly Bolgariýada ýaşaýan, özüni insanlaryň hak hukugyny goraýan, men diýip tanadýan bu Täjül Beýmetov bilen Anna Durdy Hajyýew meni öldürmekli üçin killer tutupdyr. Yani direşi tutýanyz, öldürýäňiz diýip Alşer Sahatowy hakyna tutma şekilde meni üstüme uğradypdyrlar. Yani direşi öldürmeli, ýok etmeli diýip. Yani bu Anna Durdy Hajyýew bilen Täjül Beýmetowyň başga wyhytlarmy da bulanda başga wyhyt we dürüdüjilik ýok. Soň bu görgüller Winusdyny Alşer Sahatowy hakyna tutmaly bolýarlar ya Allah Murat Rahimowy hakyny tutmaly bolýarlar we diýilişi tarapyna napadat etmeli bolýarlar. Yani kyn hadisa düşdi bular bar. Näme diýjem men o. Şolar ýaly watandaşlar gynandyrjy habar bilen sizi tanışdyraýyn diýdim. Mana menem Alşer Sahatowy öldürjek bolup görmenem gorkup hiç yer çykyp bilmän, giýje ýatyp bilmän. Mana meniň ýagdaýlarym gaty erwetleşdi, mahwan dogurlar gözümem garaklýar, mana ýürek urşumam haýyrlady. Bu Anna Durdy Hajyýew bilen Täjül Beýmetow da öz arasynda pul toplap Alşer Sahatowy meni öldürmekli üçin hakyny tutupdyrlar. Habaryňyz bolsun, eger birden öläýsem ýa öldüriläýsem hakyňyzy helal edin. Siz bilen sawallaşyň diýdim mahwan dogurlar. Bebe o derecede, o kadar, o şekilde meni gözleýärler şu wagt. Giýje gündüz fanarikli, giýje lupaly gözläp böler dogunjuklarym. Şonuň üçin şu şekilde, şu ýagdaýda size bir o şekilde habar berýän diýdim. Tak, berjek soralarymyz barmy watandaşlar? Sora berim, sora diýiriş dadyňa ýene muradaga ýetişdimi diýe. Howa. Görünýän diýiriş adym kimse diýe. Watandaşlar, adymy ýaşymy sorama. Adymy ýaşymy sorama. Şonsuňa da beriňe soralar, beriňe. Näçe sorag berenler? Ana
Şolar ýaly watandaşlar bar. Sonra vermekde okuyup başyň sonra werin biletiniň gelýän zadyny elbetde sonra. O näme bilmek isleýän bolsaňyz, näme düşünmeýän bolsaňyz, näme düşünmek isleýän bolsaňyz sorap bilersiňiz. Men de elbetde çekinmeden jogap berip bilen. Mana sizi devlet lider bilen Murat Kurbanam geldi. Murat Kurbanam görkezýän, ýagny Assalamu alaikum. salamlaşyň. Assalamu alaikum. Hürmetli vatandaşlar. Tamam oturuyorsunuz. Yine Berlin'de birinci duş. Değil, sen duş ya. Yalnızca bir neçe adam bana yazdı. Biz Berlin'de, Varşava'da ve Paris'de kurumlar şak oluyor. Şu kurumlarda etrafı bizim halkımızın, bizim vatandaşlarımızın problemalarını cemler. Şunu hükümetlerini birleşip çözme kurumlar. Birinci, ikinci, biz bolyan yurdumuzda adaca güç olmalı, yani siyasata tehdir başlamalı, öz arzularımızı aytmalı, bizim ýagdaýlarymyzy aytmaly. Mysal üçin her Warşawada bu problem bolupdy. Bir topar bizim vatandaşlarymyz kagyty, pasportları dogry, ýa-ni dosiýeler açyk, atkadalýarlar, bir topar problemalar bar. Şonu bar çözmek üçin bize guruma gerek. Guruma arkanda bolsa, gurumadan gurulasan yerli guruma antak bolýar problemi çözmeli. Gurumaň esas maksady näme? Bizim vatandaşlarymyzyň problematy bolanma arkasına durup kömek etmek. Administrativ problema, fizik problema, näme problem bolsa, oňa içinde mysal üçin bir ýerde iş gerek. Ýene gelenler aýdýan plan ýerde iş baryn. Siz özüňiz iş baryňyzda garantiýaňyz arkaňyzda durmasan, bir ýylda ýöne haçanlar dernek arkaňyzda dursa, şöyle iş barsaňyz problem bolsa biz aýtsaňyz, biz baryp o ýerde hökümet bilen o problemi çözüp bilýär. Şeýle kaçanda biz aksan derni açdyk, onu arkamızda hükümet bolýar. Ýewropada mysal üçin hemmeler guruman usulyny edilýär, gurumlar ünsür ýaly. Türkmenistanda ýaly. Şonuň üçin ine Warşawada, Berlin'de we Paris'de gurumlar açylmaly. Şolara goşulmagyňyzy haýyş edýär. Siz ýa-ni özüňizi görkezmän goşulacak bolsaňyz goşup bilersiňiz. Görkezip içinde hereket edip içinde bir video alıp yani hareket edip bilersiňiz. O size bağlı. O sizin guramaňyz. Sizin üçin edilýär. Biz eýem halk bolup agdy birleşip başlamaly we organizowany hereketler başlamaly. İçinde bolsun, daşynda bolsun, organizowany hereketler hemme zady ýa-ni ýeňipleýändir. Şoň üçin biz organizowany hereketlere başlamaly. Ol sen yüzün neme, sen beýle, sen eýle diýip bir topar adamlar çıkış edip ýa-ni buluşturjak bolýarlar. Şu rejimiň esasy, diktator rejimiň esas maksady halk birleşmeli, halk ýyrum bolmaly. Ne şonu YouTube kanallarda daşynda da görýärmi? Kim agdy birleşip otur üstüne habar dökýär. Şu esas maksat halk agdy birleşmeli. Bizim bolsa maksadymyz agdy birleşip bir-birine kömek edip hormat koyup türkmençiligiň iň esas problemady türkmenden ortaya. Türkmen ýigrenýär. Ne şunu aýyrmak. Sebäbi men türkmen bilen siz türkmeniň ardyny hiç bir tapawut ýok. Bir käbir zatda siz menden güçlüsiniz. Şoň üçin biz birleşmeli güçleri. Biz ýa-ni öz ukyplygymyzy birleşmeli, kömek etmek biýik. Biz kömek etmeden hiç kim kömek etmez. Konsulsuz pasolstva halka şişleýär, özüňiz bilen ne pasportyňyz neme diýär. Sizi ýa-ni içallar ýaly dokumentlaryňyz alyp registrasiýa alyp üstüňizde neme sürýär, ýa-ni polis empleme sürýär. Biz bolsa şu ýer polis biz dokument galanda deportdy bolanda gönük ýa-ni derneň tarapyndan ýüldönüp durup bilýär, halat et bilýär. Ne şu datlary Murat Urbanov etmeliler. Murat Urbanov gerek şu datlar. Kösünýän Berlin'de ýa-ni Germaniýada kösünýän adamlar gerek. Warşawada ýa-ni Polşada kösünýän adamlar gerek. Şoň üçin biz size şu datlar gurulmana kömek edýär. Bizim guramamız däl, devlete gurmak däl. Hakyky diaspora ýagny türkmen diasporasyny derler. Ine türkmen Ýewropada türkmen immigrantlaryň täze walnas, täze tolkun başlady. Köp adam ötüp başlady. Ine şu derler
gurmoň wagty geldi. Şoň üçin şu derneği siz dolandyrýarsyňyz, gelin açyň, biz kömek edeli arkaňyzda durýar. Hökümetler rezoluşyp bereli. Hökümetler size pul kömegine de diaspora hereket edin, birlik ýeňi bolmaň, bilen maýanly. Intiyorum dernek ýanyna da Demokratik Watan Türkmenistan halk hareketi var. İki hareket bol üsteniň adamy kafalar. Häzirne bir deportda bolsa sen näme jaňat etmeli ýa-ni ol kes fonda ol press release edip otyr garaşyp orýallar bu hareket has güýçli, has effektiwni. Gün aeroportda barlýar, gün polis bölümine barlýar, gün şöyle halat edilýär adamlar. Şoň ýa-ni näme diýär? Manihine şu dernek açıldı. Hemen beyleki Kafkaz derneklerini görýän, Çeçenliýdi, beyleki diýdi. Olar bu işler, mesela şimdi men Nitsa vardım. Nitsa'nın moğolosy meni günümerin ýanyna gitdi. Tanıştyrdy. Şu oğlan bizim dernegimizin ýa-ni kömek edýär, bir topar çeçenler işledýär. Şoň kömek etmeli. Ýol açyp berýär. Şuraya biz syýasy çok durur Ýewropada. Şunu sen Ýewropada mı? Sen organizasyonlaştırmalı. Şunu sen Türkmenistan'da mı? Türkmenistan'da etmeli. Şunu sen Amerika'da mı? Amerika'da etmeli. Şunun için Amerika'da dernek açmalı. Bizden size kömek olur. Ýewropada ne dernek açmalı. Eýem 3 döwletde. Polşa, yani Warşawa, Berlin, Germaniýa we Fransa, Paris, 3 tane dernek bölümüne tutulýar. Size bagly gelin kömek edin. Açaly dernekleri sebebi vatandaşımız köpelkli otýar. Köpelkli ise yine misal üçin Warşawada bir topar adamlar bez dokument, agyr ýagdaýlaryny hemme adamyň pasporty butorur, ahir butorur. Ol illegal bolup başlaýar. Ne şolary hökümetiň önüne meselen goýmak üçin, Türkmen hökümetine meselen goýmak besbal ýazdy. Olar hedil edýär. Türkmenistanyň ýerini öýde bar goýýar. Biz gaýtyp şo ýerde hökümetden humanitar viza bilen 1-2 ýyllyk, 3 ýyllyk şu adamlar haklanmaly diýip Türkmenistan gaýdy bilen o öýde rejim diýip bir düşünüp bilýär. Senin ýa-ni haklaryňy goýup bilýär. Şoň üçin Ýewropada gaçyp ýöremäň bir-birimizden. Ýewropada ýa-ni illegal tarafa girip Türkiýede ýaly işler gaçyp ýöremäň. Gözünürsiň. Gaýtyp derneň üstünden dokumentin bolmasa da legalizasiýa edip bolýar. Ýagny o dokumentin yok, sen günäňde sen hat ýazdың, arza ýazdың, ýa-ni Berlin'e pasolstwa etmedimi? Sen hat ýazdың, şonu poçtalyny burutdyň, elinde karşıňan boldy, sende günä ýok. Ne ol pasolstwan günä. Biz şu arzalar ýygyna, mesela üçin Warşawa aýdyp bilet, ine derdim. Güldönüli, edenok, Türkmenistan diktator döwlet, halkyna kömek edenok, siz bir zat edemediniz, şoň hiç varianty ýok diýse, onu başgaça derdiler. Türkmen migrantlar. Şoň üçin Nezip bolsa Warşawada barar. Eýem häzir Warşawadaky weki Serdar Kazanipesov. Şoňdan habar tutulýar. Ine men adymyň aşagyna Telegram adresi bardyr. Şol Telegram adresinde Telegramdan maňa girin. Men Serdaryň koordinatlaryny size bererim. Ine Germaniýada diýilir şu an. Diýilişiň koordinatlaryny bererim. Gortmollar, diýiliş opozisiýa nemede? Opozisiýa görüşi ol başga. Dernek başga. İki durlu zat. Mesela Ýewropada bir tane siýasatçy bir partiýaň ýolbaşdy. Şo wagtda bir şäherin meri, ýagny häkimi. O bir ýerde häkim bolanlar siýasat alyp baranyp, siýasat edende ýa partiýada häkimlik işini alyp baranyp. Durlu zatda durlu ýerlerde. Şoň üçin diýilişden gorkup ýöremäň. Bir ýerde Ýewropada siz hukukçulukda hiç gelip basol, konsul bir zat diýse, günü adın, familiýasyny aýdyn, ýazyp berin, näme diýärni uğraşat etse, ýa-da günü polisiýa tapşyryň. Günü. Şoýal görüşme, şolar bilen onlar bular ýerine bilerde sizin haklaryňyz bolmaly. Hormat toýarlar. Ine Ýewropada hem etnik Ýewropeýsy bir zat diýse, ine arza berýän, dernek diýerler, näme üçin şunu diýdin, näme üçin sen beýtdiň, näme üçin beýtdiň. Eger jinaýat iş bolsa, ýa-ni seni jinaýat çağırýar. Şul Ýewropa gymmatlyklaryny, ýa kanunçylygy, adalatly ulanyň diýen, gidlenip garankyda gezip ýörmäň. Gara denişler, rahat edip, nämeler o zatlar legal net bolýar. Pasportyň soňky geçipdir de sen günah ýokmy. Şoň üçin
gelin derneğe koşun olayım, dernekte edelim, dernek siyaset bilen, dernek diňe öz huzur problemanyny çözmek için bolýar. Siyaset ene devlete halk hareketi, giýje uny rejim aşyryşy. Serdar ve bu diktatör aşy, ne giýje uny. Ne şu tapawut vardy. Bulaştırmanın tapawutyny ve şu dernekler sizin için gurulýar. Gelin agda bolun. Gelin agda bolup bilmeseniz gollan. Eger sizin ýan dokumentiniz bar bolsa, şonu da gollan yerine agda bolun. Ertir siyasi üçlük hükmünde size kömek ederler. Bir yerde bir zat bolsa size jaňytdyňyz siyasi güç hükmünde koşulur da ýa gurumlar ýüzden ine şuraya bizim vatandaşymyz Germaniýa vatandaşy bolup şu problem var. Zat sizin arkaňyzda daýan bolup durur. Soň Türkistanda bayramlar, Gurbanlyk bayramy, Ramazan bayramy, beýleki de halkymyzyň diýip desturlarymyzy biz özümiz gurnaýar. Hökümet Türkmenistan'dan konsertler bir burun ya öyle. Ne misal için Çeçenler, Dagestanlar, Fransa'da yürüyüşte tank Çeçen tankının Lizgin tank bölümlerine açıp adamlar yok diyorlar. O zaman bir dernek bir edirne geliyorlar, tank ediyorlar bir deyip desturlarını okuyorlar. Ne yapmış bittiler? Biz halk, biz Türkmenistan'ın içinde organizasyonu hem de hatta vurmak biliyor ve daşında şunu unut biliyor. Şu niyede Türkmen bolsa şu yerde Türkmenistan. Yanına çıkarmam. Şoň üçin agdy birleşedi. Biz bir yerimizi gowuna gelmeli. Ol pulno gyýyp görenler var internetde onu görmem. Onu diňe tupi gap gider. Ine şuraya ýollar sizi hem dokumental hem aýlyňa hem durmuşyna stabil edýär hem rezultat berýär, ösüş berýär. Şoň ine size ýüzlenýär. Agda bolun, goşulun, agda bolmadyňyz ýöne padjaşky beren öz türkmenlerinize. Ay türkmen gerekler, maňa türkmen gerekler, maňa goşma türkmenler zat diýip o zatlaryň ýalyny çykaryp boldy. Ýewropada ine ünsürtüňiz türkleri gurumlar bar bir topar. Türkleri gurumlar bar. Her bir ýanky nasional ýa halkyň gurumlary bar. Anem şu türkmen bolmady. Näme kimden kim? Näme kim? Aýdym. Kim bolsa aýdym ben bir galaýyn. Hiç adam kimde? Bilmedem ama bizim arkamızda ul tarih ama hem adamlar. Değil mi özümüzden? İki sani okuyupsa diktatör bizi korkuzdu bolun. Avrupa'da gelip korkuşuyor. Amerika'da bak korkuşuyor. Ben Amerika vakka ettim. Korkuşuyorlar adamlar. Amerika'da oturup pistolet satın alıp bolýar. Şu devlette, adat devlette korkuşuyor. Indi koyun şu adatlarını. Diktatör giyice bunu bizden korkuyor. Nämiş ondan korkmaly? Nämiş sen 10 kilometr diktatörden sen ondan korkup durmaly. Amen doğun anlaşılma. Doğun anlaşılma değilse yine burama var. Gönü var ya Scholz'un yanına ya Beylekin ya Ayyar yine farklı basış eder. Böyle olur basış ediyor. İlçhanın yol olsun çağır ya ne yapmış Beylekin basış ediyor. Eğer 3-4 ilçhana şuraya basış etti o ne olur oturup çözülür ya. O bu esiyede o onu mesele oynuyor. Ne yapmış biz şunu etmeyelim. Ne yapmış biz kanun yollarda öldürmeyi, uğramalı. Yine mesela şunu teklif ediyen, bolya Türkmenistan'da arda yardık eden oklar, dinleyen oklar, mıradağı eğden oklar. Yine Avrupa'da. Dinleyen, unutuyorum, kaçana senin dokument olmasa, sen günahın yok. Sen çalışacak bolup inançtın, sana çalışan oklar. Sen tas olsan ilçhanan öz etmeli borcun yerine yeter. Konvensiyalar var. Bizden hükümet yerli hükümet tuttu. Ne yapmış bunu dokument veren? Dokument veren şu sebepli bu adamla işe yürüyorlar. Şu sebepli bu kimlik alıp bilen ok deyip olur tuttun onun yakasına. Bizde bizi erkeklerin okları. Şunun için biz kanun yollarda görüşü öğrendik. Ben size yine şunu çağırıyorum. Doğru aytdınız yani. Yani cemiyetçilik üstüne işleýänizde doğru değil mi? Mesela bir wagtlar bardy cemiyetçilik guramaları biler bolsaňyz mesela mekteplerde okuwçylar çölek ederdiler. Guramaçylykly aýdym saat geçirirdiler, guramaçylykly ýygnanşyk geçirirdiler. Ama häzir wagt türkmeniň cemiyetçiligini ýok etdiler. Türk 5 türkmen bir ara gelip bilmeýär. Gelseler hem dawa jenjel döredýärler. Yani enesi terbiye vermedik, moğlumu sapa uğratmadık, yalak bular komentariyadan da tuttu var. Yani
mugallim bulara sökmeni yapmalı öwrü dünýäler. Elle telefon alany ya sögüp ýazar ýa-da sögüp gepler bularyň ýani jemgyýetçilik diýilen zat galmady. Türkmençilik, jemgyýetçilik, agdy birlik näme, o iman näme, mertlik näme, edermenlik näme, namus näme. Her bir zat ýitip gitdi. Çünki näme üçin bu zatlary östürýän jemgyýetler ýok we bu jemgyýetleriň bolmagy üçin alady edýän hökümet ýok. Hökümet bolmadygy üçin elbetde bizde de döwlet ýok. Biz aslında watanly ýaly göni biz watansız. Biz watansız, ýöne biz şu watansız bolanymyz üçin hem watan diýmeli, watanyň gapdaly da arka dagly diýmeli. Ýagny bu watan arka dagynky bize ýaşamaklyga ruhsat bersin diýmeli. Aslında bu şekilde ýaşapyr. O diýmeli isleýän zadyň watandaşlar her bir adamyň özüniň netijesi, özüniň talanty ukygy bar. Şol talantlarymyzy, netijelerimizi elbetde bilýär. O niyete ulanır. Ermek niyete değil. Mesela bu kıyıplı adamlar, bilimli adamlar niyetini, bilimini ermekli için ulanıyorlar. Şonu goğlu için ulanmağına çalışalım. Elbette biliyorsunuz bu işler edip başlasan, halkın an düşüncesine cemiyetçilik östürüp başlasan, hukuk koruyucu diyenler avtomatik yağdayda hakkını tutma, ganhor, cellatlar tutup elbette bizi öldürecek oluyorlar. Yani bu Alişer Sakatov'un kimidi gördüler. Berlin'de var benim. Men Alişer Sakatov'a mesaj berýän. Sizin eden çıkışınız, sizin cinayet işiniz. Bu bir argument boldy. Biz hedil edip gülüp peýdalanýar. Şoň üçin beýleki dogry ýoly ýöremeýän watandaşlarymyza ýa-ni şuraya YouTube'da çıkış edip pikir etmeýän senin çıkışlarına näme diýdiňi diýip bilýär. YouTube'da ýa-da mass mediada da aýtmaly zatlar we aýtmalýar zatlar we o ýerde de kanunlar üçin sizi çekirip bilerler. Ine mazal üçin Alişer ine jenaýat işi çekiler. Elbette ondan gorkýan adam ýok. Elbette öýüde bir gerek protesta bak bilenler. İstanbul'un protestine bar diýip näçe haýyş etdi. Bak bilmän aýlanyp çyk bilmän maşynadan gorup kaçdy. Men Fransadan bardım protesta. Şoýaly biz köp zatdan geçdik. Indi Allah'dan başgalardan gorkan boldy. Diktatorlar şoýşy. Kime karşı? O bizim işimizde, o öz arasındaki işler. Hormatly watandaşlar, şoň üçin bizim maksadymyz durnup halk bolmak. Durnup bir aramızda tituşkolar, Alişer Safarov ýaly, Kaşpirov diýen tituşkolar aýyrmaly. Halk hakyky öňe çykmaly. Şuraya cinayetçi adamlar yol vermeliler. Biz çıkmalı. Men şoň üçin aýdýam. Size Akbata Paran kitabynda ýazylan bir gün sözlerini aýdypdym. Şuraya kezzapdan öňe çykyp hereketi diňe arasda adamlaryň dım oturunyna bagly. Indi boldy siz arasda bolsaňyz, hakyky terbi alan bolsaňyz, ýüregiňizde adalatlyk bar bolsa indi wagty geldi. Bolmasa siz çykmasaňyz öz çağlığına namartlyk edýär. Yine Avrupa'da bir topar ýaşlar bar, bana can edýär. Kösenýärler. Ananyň köpüsi kösün hatta özüni ýa-da kassetjek bolýar. Yine şoň üçin şu edaraçylyk. İsteýän wagty giýje gelip öz durmuşyny aýtyp bilerdiň. Öz problemaňy aýtyp bilerdiň. Dokumentim ýok, näme etmeli? Hiç şad etmedi, dur. Häzir o prosedury gerek bolsa advokat prosedury nemeler eder. Ýol hükman bar. Ýewropada hükman kanun ýolu bar. İstenip ýagdaýda sen bolay. Dokumentsiz o adam öldürmeden bolýar. İstenip ýagdaýda sen çykap bolýar. Özem legalna tamam. Yani işlediğim bolýar, legalna hereket etmek bolýar. Şoň üçin çekinmeň o zatlar. Kim ay ine bular seni nime diýär, eýdýär, beýdýär diýse hukukdyr. Bildiňi kömek etken. Elimizden gelen. Ýöne ul kömekler etjek bolsa guruma bolmaly. O gurumada halkyň gurumasy bolmaly, Murat Gurbanov'un gurumasy bolmaly. Ine DBT topulýarlar. Ine Murat Gurbanov'un gullary da. Aýyo, senan DBT'de bir aktivistler bar. Özleri edil siz jogap bererler. Men olary göremem, dogrymy aýdym. Käwag Zoom'da durşan, gülüşen,
Sebäbi olaram jogapkärçilik alýar. Menim jogapkärçilik alýar. Her kim öz ýa-ni jogapkärçiligini ýerine ýetirýär bolmaly. Bolmasa häzirki günde hiç kimi hiç tat etdirip bolanok. Diňe haýyş edip, pikirini düşündirip, pikirin adalatly, çuňur bolmaly, pikirin güýçli bolmaly, ine şoňa goşýar. Sen ol pul ber ýa beýlet oňa goşmaly. Ulan taşlap giderler. Kasperovski. Şoň üçin biz näme etmeli? Biz halk bolup öňe çykmaly. Öňe çykmak gönül bar prosesi köşküň agdyna bar onu ýa gurbagyny aýyrmaly diýemo. Ýewropada mi birleşip başlamaly, agdy birleşmeli. Öz problemagyny çözmeli. Dernekler näme çekerek, diasporalar näme çekerek? Öz halkyny gorar ýa. Sebäbi bir ýerde işlediň aýlygy bermediler. Bir ýerde işlediň sen ýanky Nimet diýdi, Fransuz diýdi, Polyak diýdi. Ay, gün etmeşilik etdi. Ene derdi, gün arkan tutýar. Bak, bir ýerde näme bolsa, hökümede ýüzlenip bilýär. Hökümedem diňgen näçe? O bir adamyň näme haşda, bir topar adamlar dugrar tapýar. Onu söylýär. Ondan biz ýuwaş-ýuwaş siyasi partiýalar bilen gatnaşyk berýär. Siyasi partiýalar bilen gatnaşyk diýende onu arkaňyzda ýerli politikler durar. Şu elemediler. Dokumentin bolsun bolmasyn tapagy ýok. Geldim sen şöyle şu. Sen şu ýa-ni jemgyýetiň bir wekili. Ine biz size hem integrasiýa etmeli kömek eder, hem dokumentlaryny kömek eder, hem agyr ýagdaýdan çykarmagy kömek eder. Şoň üçin dernege gelmeli, goşulmaly. Kim näme diýse, gorkudorlar, sizi biýabraýçyga saljak bolanlar, ay olar sen dokumentini alar. Biz içinde de boşlandyk. Özüňiz biz açmalı kömek edýär. Özüňiz dolandyryn. Ýol başyny biz barlar. Ýa-ni emprema agenti bolmadyk. Galany ine işler. Biz bir zat bolsa biz gatdyk. Podдержка berip adeta ulul programmalar edilip bolýar. Ondan dernekleri biz merkez ajan derneklerini birleşdirer. Şoň üçin gatyly perspektiwasy bar ine gelin özüňize kömek edin. Özüňize. Siz özüňize kömek etmediňiz hiç kim kömek etmeýär. Şonu unutma. Dokumentim ýok, men köçede ýörek bolamok, bilemok, meni iýerjek bolýar, men Türkmenistana barmaly. O sen deriniň agzasy bolanda. Türkmenistana baranda tapagyň bar Türkmenistana ýene gel, ýene deriniň agzasy bol. Sen dernek bolanda sen hökümde garşy işleňiň. Egerde bandit hökümet, ýa-ni sen hökümetini batmagan bolsa, sen hökümeti adana çıkar, adatına çıkarmanlar, görüşmeliler sen. Ne yapacak sen bandit hökümetin, ay men hökümete karşı gitpilemok sebäbi ol bandit hökümet, bakşa ol, ýa adam öldürüp, ýa vizipetlerle meni oňa karşı görüşüp bilemok. Bu torun kezdä adam öldürüp, niýas öldürüp, vizipenarly, öz tokmuny sokdy, hatda akdygyna çeldi, akdyň, ýa boşgulary, ene dili, ikinci klasyň ene dili kitabynda bar, ýa dördüncü klasynda. Men görkezdim efirde. Niýe başladylar? Maskaraçylyk. Özüni ömüre aňarda durdum. Kerek gero etdi özüne. Näme ahyrmanlyk etdi? Hacına adyny ýüzüne vurup basyp aýyrtdyk. Näme hajylyk bolýar? Ramazan tutanok, aýda okanok, meçide baranok, sadaka edende halkyň pulunu edýär. Näme ol? Quran ýetirden ok. O burhany öňünde tapsa akdy diýerler. O näme? Hajy bolýar. Kimin hajyty bolýar? Kezapyň hajyty bolýar, ýa Mekkeň hajyty bolýar. Kim ol adam? Ramazan bayramda halk kutlanok. Ramazan bayramda halkyň barmany okýar. Kimin lideri o? Öz Keriminiň lideri, öz Serdarynyň lideri, ýöne biziň liderimizde. Şuraya kezap hökümet basyp alanda biziň borjumyz hökümeti adatdan çykarmak. Diňe özümizden hatda hökümeti şu gün Türkmen halky bulşulukda, Türkmenistanda molimler 45 sent aýly alýar sagyna, maskaraçylyk. Afrikada da bundan köp alýarlar. Türkmenistanda ministrler 75 sent aýly alýar. Gatylykda $1 sent aýly alýar. Sagyna 10 saat işleýärler günde. Bulşuluk ol. Ministram bulşulukda, Türkmen halkam bulşulukda, molimler hem inteligensiýa, bütün biz hemmemiz halk bolup bulşulukda. Polisler hem bulşulukda, emkreme de bulşulukda. Hökümet ýürüýte basyp alyp, ýa-ni bir maşgala basyp alyp, hemme pullary uğurlap 5 milliardlap özüne şäher bolup.
Arkadaş şehirli. Ve şu vakitte halkı gülçülüğü soktu. Niye de başlar? Aydın dine demirat kariyer. Bolya Türkmenistan qırayı, bir Avrupa'da. Avrupa'da biz öz behbitlerimiz, öz yani haklarımızı korumalı. Şoň üçin ine biz size çağırýar. Şoňa o opozisiýadan gaçyp ýöremän. Opozisiýa hiç wagt agrymyny salaýanlar. Hiç wagt opozisiýa size gaçyp görüşýänler. Sizin haklarınızı koruýanlar. Sizin haklarınız üçin bir topar gurumlar var, yani görüşýänler. Şoň üçin size kömek etjek adamdan gaçýaňyz, sizi talap, zorlap, hakkını iptal eden adama da ayağına yıkılıp bize hakkı veriyor. Koyun bunu o da hakkı. Biz başka şey yaşamadık. Biz normalla yaşamadık. Şükür edin diye de Murat Kurbanov. Şoň üçin münafıklar şükür edin diye, sabır edin diýerler. Yani şükür edin diýerler, olar oğurluk edýärler. Sabır edin diýerler, olar adam öldürýärler, türmelerde gynýarlar, bir kanun türmä watýarlar. Yani garaz Türkmen jemgyýetini ýok edip, mankurtlaşdyryp, münafıklaştırıp adamlar bu pis dereceye getiriyorlar. Ondan sonra Avrupa bir de näme diýerler? Varvarlar diýerler, dikarlar diýerler. Bunlar dünya yüzüne hop salýarlar. Bunlar jemgyýetçilikden uzak tutmaly diýerler bilýärmi? Ferit, ine oynama değil ya. Mesela şey, Kurban bilen Serdar Berdimuhammed. Bütün haklarımızı, baylıklarımızı oğulap yatırlar ve sabırlı olmalı. Ol bu diýmek. Ondan sen Kızıl çaylan tuvaletlere gidip gördün. Kızıl çaylan rahminde elini yuyan. Sen baran yerine köştür. Her bir yere barsan $1 milyon yukarı pul çıkarıyor hükümet. Biz de oraya ya da bir sabırlı olalım. Gelin bizim sabırlı olalım. Sen bize kömek et. Yol olmalı. Konvertasyamızı et. Manadım hükümetini sakla. Devletin avrayını sakla. İş yerler ver. Bilim sabırlı olalım. Hatta ben opozisiya olup yani kanallar yapıp özüm gideyin opozisiyadan. Şuraya alalım. Edim şunu. Yine çıkalığa. Opozisiya karşı görüşmen öz hakiki boşluğumuzu edin. Biz opozisiya olup yapalım. Hemen abi. Dur. Biz opozisiya olmalı. Ya opozisiya bolýan zat yok. Hemen zat etdiňiz bolýar. Biz sizden bir uluzat, yani beýle haklar ýaly zatlar sonda elementarna vizany aýryp, itiniň adam çykyp gelip dursun. Konvertasiýa giýjegini, işler bolsun. Velayetden adam hakyn giýip çykyp itiniň şäherinde ýaşasyn. Bolmy? Metbuat adat bolsun, bolmy? Başga zat berip gelýär. Şonu oňurmak üçin siz kasam aýtdyňyz ýa-da ýeliňizi näme goýup. Ine gerek bolsa men ýene bolýar. Şu kasamma prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Ine Serdar Berdimuhammedow sağ bolma çykyşyň üçin biz her eferde gökçe reklam edip sizin halkyň kasam berişini ýöne halkyň bir gedegen ne kakyň ne özüň açyp berýär. Näme etdiňiz pullary, näçe milliardlap pullary gelýär. Niýe bu pullary? Näçe biz bilemiz. Näçe halkyň baýlyklaryny hen alýan, satýan. Niýe goýanyny biz bilemiz. Näçe köçeler oňurlanýar. Häzir ine bir ýyl dur efirde daşyňyzda ulu ýaşlyk dur. Ýolumyz ýa-da ýaşlylara garşy oňurlanar.
Yani şolary fiiller bir-bira akderýaly gapdylyna kiçijik kanallar ýok. Türkmenistanyň Aşgabatyna kanalizasiýalary nime dipdirler, yani swarkalapdyrlar, ulan işlerini bomba bilen ýaryp onu açýarlar. Bir maskaraçylyk sebäbi spesialist ýok. Hiç kim Türkmenistany uzak yani strategiyada ferdenok. Her kim pul oglap kaçmak bilen. Ondan döwlet bolmak, ondan hekmet bolmak. Ondan bizim geleceğimiz o. Onun için biz özümüz kurulmamalı. Yine Avrupa'dan başlamalı. Avrupa'da azar veriyor. Kimse de kovlayan mı olsun? Pasos tarafına ya İçhan tarafına. Aydın bana, ben gönül var ya şunun yani. Kimse de azar veriyor olsa, yine sen opozisiya hakkını aytacak olacağım diye bir dat yer mi olsa? Avrupa'nın küncüğünde aydın var ya. Bir tapya şunu. Ona yarı kahraman yok mu derdi? Kezzap çok kahraman olmaz. Kezzap kahraman Türkmenistan'ın içinde olur. Karar çıkarıp birbirine kahraman yani ordinörler. Yani oraya gero yoktur derdi. İşte bir yerde hakiki adamlar yaşa. Hakiki ekonomik, hakiki kanun işler. Ne şu yani? Sözüden Gatı doğru burada da belli geçtiniz da yani Türkmenistan içinde cemiyetçilik ne helektar gattıysan bilen mesela maşgal bozulmaları, maşgalan içindeki dava cencelleri, düşünüşmezlikler yani bizim köp cemiyetimiz elbette öykü kinide gedip böyler Murat Kurbanov. Köp kişi komşusu bilen gatnaşanok, gaýny bilen gatnaşanok, baldy bilen gatnaşanok, ejesi bilen gatnaşanok, kakasy bilen gatnaşanok mesele bizim önkü cemiyetlerimiz elbette maşgaladan maýyp galanlar. Yani biri kaka hasratını çeken, biri kakasının nefretini çeken, biri kakasının zulmunu çeken o neşe döwüründe da o öýün satyp, malyn satyp, heleni köçe goýup, çağılan urup, yenjip, döwürüp ne ola tozdu Türkmenler bir arada. Elbette bulardan galan nesiller ve ondan sonra çağızı, istivat dermen, türmeye giderler var mesela. Bir hoçuluk gereğin satya ve tutulya ertele ikide bile türmeye gidiyor. Çağızı izinde galya yeni yolup bolya, elbette bu durmuştan maýyp bolya. Son nefrette gelýärler. Bu nefrette gelip gören adamlar töwrüni zeharlap başlaýarlar. Mesela jelebi köpürtýär, ogry köpürtýär, narkoman köpürtýär. Elbette özüni gorumak üçin. Şunun için cemiyeti östürmeli yani bizim köp cemiyetimiz elbette durmuştan maýyp bolandan sonra men olun kim kakasından ejer çeken diýende bir giden gıyıklar oglanlar ay meni kakam eýtdi, menin kakam gün vermedi, bizim kakamız eýle ya şonunla alaka. Son bir gapdala seredýär soýunun köpsiniň gelini gaýnana gün vermedik, gaýny gelini gün vermedik. Yani cemiyet diýen zady ýok etdiler. Indi bu dernek diýmeklik, durmuş diýmeklik, birleşmeklik, agzabirlik, yani bu cemiyet döretmek. Biz bunu bu cemiyeti döretmek isleýär. Bolmasa bizi Ýewropada sivilizasyonly döwletlerde bizler nämedik tanýanlar? Warwarlar, dikarlar, cemiyetçilikde gidirilmeklige münafik däller diýip hasaplanýar we şuna göre ýerlerde işledýärler. Mal wakym, garry wakym, ondan sonra ve şu meýde firma diýdi, inşaat diýdi, özüňiz bilýänsiňiz Türkmenleri Türkiýe şirket bilen işe getirdiler, pulunu vermen kösäp böyle şu wagtda. Sinedin berde bizim watandaşlarymız Aquy we Atom Centralda pullar önünden miting edip ýörler. Bundan käbir siýasatçylar reklam edip ýörler. Dogrymy? Dogry. Emma bir gapdaldan İmunda şu firma işgal alyas diýip ýene reklam edip ýörler. Seret. Şonda da duranoklar. Senet görün bir tarapdan yüzlerce vatandaşyň pulunu bermendi. Bir gapdaldan hem TikTok'ta video ýaýlaýarlar, iş alýar, işe geçirýär. Seret duranoklar. Haramlar duranok. Biz näme üçin durýar? Näme üçin bizi durdurmak isleýärler? Allah'ın adını bilmeyenler, din imanı bilmeyenler, gelip bize Allah'a şükür edin diýerler. Allah'a özünü gowur etmek isleýärler. Näme üçin beýdýärler, bilýärmi? Näme üçin beýdýärler? Mesele, bizim gözümüzde özünü Allah'a ýakyn etmek isleýärler. Ve Allah'a da bu cemiyetten men arasında diýmek isleýärler. Çünkü bizler ters ýoly çarýarlar.
ve özlerini Allah'a yakın görkezýärler. Näme üçin kıyır günde gelip ýöken Allah kömek etsin, şükür et, savur et. Sen näme üçin kömek etmeýär? Näme üçin ertegi ýürügün Allah'y günahkarlajak? Ol gün bir sana Türkmen göz video goýupdyr eken bunun yalancı dünyasy diýär. Yani Allah'ın yalancı dünyasy diýär. Allah'ı günahkarlap başladylar. Peygamberleri günahkarlap başladılar. Musulmanın din, iman bilen oynap başladılar. Köpüsün tutun ateist, budist, krishnaist, gavur yavruları emma elinden Kur'an'ı düşürmeýärler. Kur'an'ın dualarını okap wagt edýärler. Näme üçin birleri uzak tutýarlar? Kur'an ellesen seni Hudaý çarpar diýärler. Bunlar namaz okumak, ellemeklik, okumaklık, daca Allah'ı inkar edýärler, elini alıp okuýarlar. Biz näme üçin okumaýar? Belki migrasiýadan hem geçirmeýär. Eger bu prezident hacı bolsa, no Mekke Medine ziyaret edýär musulman bolsa, näme üçin migrasiýadan geçirjek Kur'an-ı Kerimleri saklaýar? Näme üçin bermeýär? Ine sinedir. Buna da gelip münafıklar bize näme diýip şükür edin, sabır edin diýärler. Çünki seni dinin bilen gol edýärler, faragony taqdim etdirýärler. Şonuň üçin watandaşlar diýmek isleýän adam jemgyýetçilik östürilir. Jemgyýetçilik östürilir. Elbette Türkmen görende Birazcık olsa önde yakın olur. Nädir men sinetden Türkmenden gaçýar, näme üçin gaçýaňyz diýdim. Türkmenden ziyan gelýär. Çünki pes düşünceli, çünki yapık gelýär. Mesela biz Türkmenistan'dan çıktık, Türkmenistan sistemi var, bizim beynimizden çıkmadı. Yani mesela hala mendenem sonu. Mesela polis saat görsen alzırap zat edip, çilim çekimde gizlep zat edip, korkup alzırap bilýärmi? Şonu diýmek isleýän, yani siz çıkdyňyz Türkmenistan'dan, sizin beýninizdäki Türkmenistan sistemi çıkmadı. Şonu çıkarmaklyk üçin Türkmenleri dünya tanıtmaklyk üçin elbette hareket edýän watandaşlar havalaşıp bildigimden elbette sizlere wagt eder, bildiklerimi aýdar. Mada ruhut Ferdan, vatandaşlar Türkmenistan'ın içindeki için Türkmenistan'ın içinde hakları korumalı, nämeliklerini aýtmaly ve çinovnikleri işletmeli. Türkmenistan'ın daşyny aklar, şuraya derneklerine koşulup, özlerinin haklarını korumalı. Beýerde de eger de sen karadan yürüsen, yani dokumentsiz yürüsen, senin Avropa sistemine karşı işleýär. Şoň garşydaş bolmaly ýaly. Size Ýewropa sistemine girilmeli. Ya bir topar adam aýdýan radar dosýa goýdup alınmady, seredilmedi. Elbette seredilmek ýa-da dosýany belli bir derejede bol, näme üçin bolmaly ýa-da etmeli. Şondan size atýar. Şoň üçin şu dernekler size konsultasiýa bererler, gerek bolsa hatlar bererler, gerek bolsa olarlar. Ine golu üçin bolýan dernek. Onu agza bolun, gelip özüňiz ýolbaşy bolun, özüňiz işläp, bir kontakt adamlar bolýar, toplanaly edelim, bir bolamy. Eger de ilçhanalar kömek edip, ýa gollasa bile, olar bilen bile duşlar geçip, ýa-ki olar da problemler goýuly, olar çözýän bolsa, onlar onlara garşy işlemeli. Olar aýtyp gollady. Eger yani bizi gollaman, bizi karşı görüşen bolsa, onlar bize olara karşı görüşür. Şol yani biz gorunup, ýöne tutulmak, ikinciden biz öz haklarymyzy gorak ve öz vatandaşlarymyzy gorak. Sebäbi käwagt deporta düşýän, käwagt akşam oturup atka alýan, dokument alýan, oturup özüňi ýekde ýaly görýän. 20.000 goly türkmen bar Warşawada dokumenti. Her kim özünü yekilýär. Näçe bir yekilýär? Näçe? Biz yekide olmady ha. Diňe Türkmenistan'da biz yeki bolup dogulmady ha. Başga türkmenler bar, başga da grazlar bar. Näçe biz bir ýekilme különler, näçe bir golnamaly. Kim bilen adam berýär? Ýewropada hiç kim. Gaýty şuraya guruma bolsa, hökümet işleşek bolýar. Şoň problemalaryny öwrünip, problemalaryny çözjek bolýar. Şonuň üçin
bizi saklap duran hiç şart yok. Avrupa'da. Bize bak. Şirket etmeli. Bizim ne? Ol cemiyete koşulman, tiyatro koşulman kaçıp görmeli. Cemiyet ve tiyatro bizim durmuşumuzun 70% olmalı. Ondan sen daş doğru kanuniyatına öğüdü geliyor. Eğer de dine işlep buluşuruptan etken hemen olmuşsun. Hiç sarın oluşmak. Şol süpük öğünü onurulmayan ziyataşlık, parafolon ilan ılgap giycelerine barıp öğlenip ziyat kılınmalı. Neyme? Kim dağılmalı var? Olur bize huluyalı hizmet etmeli. Biz onun önünde huluyalı ılgaplı. Olur bize hizmet etmeli. Olur aile yaşamak. Şunun için gelin birleşin, devlete halk gerekirse kümevede bollar, siyasi yani koruğu, siyasi taraftan sizi kontaktlarını yani bunlar siz olsa halk diasporası hükmünde hareket edin. Biz ömrüdür, görködür, hükümetlerden pul verir size, yani pul verir yani. Devlete halk gerekirse pul verilen noktaya yani o siyasi parti. Yani diasporalara yerli hükümet veriyor. Şu yani. Şunun için yine Grand Alliance, Grand Alliance'lar bir de Grand Alliance deyip bize toplayanlar. Öyleleri Hacı Mustafa Grand alıp bize karşı görüşüyorlar. Yine bize Grand Alliance bize toplayanlar. Ya da farkadı halat etmeli adamları etmen, biz şunu halat etmeni ılıgata. Yine halat etmeli farkadı halatını kavza şiddetler. Giyce oyunu çıkış ediyormuşlar. Bize toplayanlar hanı farkadı. Bu kellerine aylak durun. Farkadı, boğrap, ılgap, tapıp, yani boşaltmalı adamlar bizden soruyorlar, biz siyasetçiler. Şuraya alayım, soğutsuz, bir soğutlar, onun üstüne günüden boğuluşman, yadaymadan boğuluşman, şol şermendeler alayım, ama bağdağda, başlamanın ayağına yönü kıymet kurun, tökmet kıymet kurun. O da hatta yadına çıkarır, ömür derim. Birleşeli, hakiki prosedür boyunca yani haklarımızı koruyalım, görelim. Buruma olsa arkanda, teyadıyla Türkmen mesela için fikir edeyim. Buruma var. Diaspora buruması var. Yemedi, Varşava'da. Teyadıyla Türkmen geldi. Deporta yığınadılar. Buruma der o bölge. Hem hükümetler ulen işlep başlaya, polis bölümler, beylik bölümlerini işlep başlaya der o ardından oysa hem şol adam başka şey yani. Arkasında buruma var. Şu buruma fikir etmeyen burmanın adamı verip açıp verir. Yok, biz açıp öğrenip şunu tuğlap öğrenmeliyiz. Türkmenistan'da da bir korumalar iyeti demokratiye gelenler biz şunu açıp yürüdük öğrenmeli. Mesela burada da diyelim. Bir şokumda da diyelim. Yine şunu biz yendik. Bizim halkımız bilen yok demokratiyanın neye yaşamak. Burumura açmalı cemiyet nimetini bilen o. Onu biz yani bilimleri vermeli oluyor. Düşündürmeli oluyor. Elinden tutup açtırmalı oluyor. Binada mı? Nehadır Avrupa'da kadar öğrenmeli şu da hatta. Ya şu da hatta Türkmenistan'da da var. Ya da Avrupa durmuş yani adaatlı politik partiyalar, cemiyet kurumları, hükümet, ya kadiyetler hem de adaat var. Biz şu adaatlıkta herkes öğrenmeli. Şunun için Avrupa'da Türkmenler şu erkekler boşun hareket öğrense cemiyet borcunu yerine getir, cemiyet ölçülerini yap, cemiyet düşüncelerini üstürse erkek Türkmenistan'da ya da Türkmenistan'ı dök koyarlar ya da katmalı orada ettiriyarlar. Çünkü da yol vermeler beyler ya da köçedek polise de ya da kürün çıkarırlar. Şunun için öğrenmeli. Ben size şunu çağırıyorum. Administratif doğru kanun yollarda yürümeli. Avrupa'da ne şunu çağırıyor. Şunun için dernek katı var. Ay bilen yok, Türkmenlerden kaçıyor. Bir takım biznesmenler var, Türkmenlerden kaçıyor. Bir takım Türkmenler var. Şunun yadayını kara işte işler buluştu mu bir baklayınca bir Türkmenlerden kaçıyor. O Türkmen on kıyvat neydi? Bu Türkmen muaş nemedi. Bir gün kuşatmayızı aydın Fransa'da. Sonra aynı yerden çıkmadı. Aynen. Türkiye'de hak hukuka dayanıştıklarına açılıp mümkün olsa şunun neticeleri var da bu fikrini aytıp bilecek misiniz? Haberiniz var mı yani Türkiye'de hak hukuka dayanıştık bir dernek vardı da
halka näme kömek etdik barga. Onu şu derinin özüne soraymadan Şu bilemem. banka şu derdi. Bilemem onu. Kimin açandan bilemem, näme edenden bilemem. Näme edenlerini şu kim açsa şonu doğramak biz bilemem. Ha. Cevap verilecek. Yine yankı sözüm böyle aydınlığı. Fransa'da bir Türkmen işe duruyor. Bir Türkmen var, onu yamanlar, onu yankı başına o görecek. Niye mi? Bu yerde işim olmasa başka bir iş var. İş var. Hükman öz Türkmenine elbette yol almalı. Yollar köp görecek oldu. Bir yerde umması yollar var. Umması mümkünçlikler var. Biz ne yapacak unut bilemiyoruz. Bir sistem var. Öğrenmeliyiz. Yine şu yani. Başka çakalım olmadan Şu açacak zadım vatandaşlar diýmek isleýän zadım hakykati yalan edip görkezýärler, yalanı hakykat edip görkezýärler. Şey Türkmen jemgyýetçiliginiň alnyp barýan siýasatynyň maýasyny, mazmunyny bozýarlar. Maýasyny, mazmunyny bozýarlar. Meselen diýmek isleýän zadım bizleri kulu öwürmek isleýärler. Yani bizler şu an insany öwürmek isleýär, adam şekilli gezmek isleýär, bizlere hormat goýulmagyny isleýär, bizim sesimiziň eşidilmegini isleýär. Yani Türkmen diýilen wagtyň bir maňatakdan çykyp gelýär, bir garryň aşagydan çykyp gelýär, biriň ene garagörden, biriň çaýdan, biriň firmadan Türkmen diýilse näme gözüňize gelýär diýip sorak. Ýewropeistlerden ýa Türkdäki Türk watandaşlaryndan sonra Türkden sorak, şondan sonra Türkmen diýileňizde kim gözüňize gelýär diýende biznesmenler, sportsmenler, telekeçiler gözüňize gelmejek belli. Türkmen diýen wagtyň mal bakmaly, gar bakmaly, firmada işlemeli, çay toplamaly, kuryer bolmaly. O bizler var. Bu derecede Türkmen var. Eden yok. Bu derecede eden ve ezdiren yok. Bizleri bu derecede maskara eden yok. Şu iki tane haramdan başka var. Bu iki tane haram atılı olan maskara oldu. Bizlere maskara ettiler. Ettiler. Şunun için gayret eden vatandaşlar TikTok'ta, YouTube'da elbette cemiyetçilikte özünü alıp baryanlar, blogerler olsun, TikTokerler olsun, özünü yine şunu möveştip kasaplayanlar olsun, bırakacağım olsa oğluva taraf cemiyeti ekidi. Köpsi elbette alıp baryanlar, yani TikTok yarışlarında, PK yarışlarında, özara bähleşiklerde birek veriyen cezaları Türkmeni Mursur'dan tapanyalar, öyle o zulüm ediyorlar o birbirlerine var. Şampon içeriyorlar, lavuklar içeriyorlar. Yani birbirinin kapısında tutuyorlar ya birbirini gerçekten saçmayı dediyorlar. Ey Huday oranlar var ha, imansız evliyasızlar. Näme birbirini Mursur'dan taptınız mı? Çöp diyorlar. Ecesine kurban olup kovalanlar. Näme dip böyüňiz o? Hudaý uranlar burajam oldu, towaňa dayanın o Türkmen Muzurdan tapdylar, bular ýaly bir-birine zulüm eder ýaly bir-birine dünýäňde maskara eder ýaly tüm dünýä iýerler oty, tüm dünýä analiz edip oty, urşdan gorkan millete öwrüldi Türkmenler diýip oty. Urş ýok, azuda asman diýip özüňizi satyp otyňyz. Urş bolaýda watanyny taşlap gaşşakdyňyz diýip suud edip otyňyz. Hudaý uranlar. Şular yani tamamladım. Ben var gelip burada var. Yok düşenler var. Şu çıkışımızı adımla çağırdık. O şu benim zordan şuna sakla. Yine oraya haş ediyen Avrupa'da öz avranı yıkma. Okey. Avrupa'da hiç Türkmen hiç kanalların pasaportları gücü yoktur. Boş yoktur. Rusya kömür edilmez. Biz yerde kuruma bize adımla yıkma biz oradan düşmüyoruz. Pasport meselesi beylikle avtomatik çöktürüyor. Şunun için yine hiç kim gelip çöktürüyor. Özün barmalı, gönül politiklerin yanına barmalı, ministerlerin yanına barmalı, meselelerini koymalı, kurama adına ve çözmeli bu. Onu bir varyant kapıya. Ofisyalna yüzüne, yani pasportsa onu itmese, ona bir varyant öldür tapar. Bizde buna yok. Bizde pasport çalışanı, bizde buna yok. Konvensiya boyunça, Cenevre konvensiya boyunça 1957 yılının yanlışmadan konvensiyası boyunça Türkmen pasportları, Fransızları
İtlendik vakti adam işte pasport çalışıyor. Onun borcunu yerine getirmek bizde ne yapıyor? Bir Türkmenistan'a gidilemdi. Kontraktlarımız var. Galatımız geliyor. Hakkımız var. Şunun için hükümetlere yürüyor ya. Şuraya yani. Onun problemalarını öldürüp söyleyen. Bizi kovulap görmeyelim. Şunun için yine vatandaşlar çıkalgalar bize veriyor. Bize hareketleri görkeliyor. Yürümeli. Pasport meselesi birinci devlete tapandı. Şu problemi bağda biz çıkışıp hüdürlüdük, pasporttan kopya edip, bir 5-10 adam edip, onu yadalım deyip, bir topor yankı adamla çıkış edip, yine pasportdan alıp kırgıdalcık koyalım. Ay bir bolğusuz atlar, gülkünç bu atlar. Teğer cemiyetin üstmediği. Eğer cemiyet üstün mü olsa, şu zatların üstüne gülüp, hakiki hareketler eder. Şunun için biz maksadımız cemiyetimizi üstünmek. Bizim ilatımızdan halk yasamak. Olmadı bir ilat korkarlık geliyor, doğuluyor şöyle işler, daşırıklarda işler bul Türkmenistan'daki maşalarımızı ikliyor. Biz vatanımızda değişik yerimiz yok. Diğer doğulayan yerimiz şu an. Vatanımızın hiç yani kömür yok ama oraya bulmam mı? Biz özümüz işler, pasportlar, ilişkiler, görküleri neheli halkı oğlap işlemeleri. O yoluntular bizim. Ondan evvel de bizim sizi olacak, yine bize de kömür edilmişse biz onu da kömür edelim. Onun ya avrarı yoktur belki. Hükümetler onu buluşan, bu buluşan o. Diktatör hükümetin iç kanalı değil. Biz onu da yol açıp verelim. Hükümetlerine buluşturup yine diktatör olsa da biz yani buluşup bir nizam yapmalı. Yine üç taraf olup çözümler alalım. Şunun için yine biz açık hem halka peydalığa atları biz açık. Şunun için yine şu zattan kalmam. TikTok'ta her çıkış eder, açık görüntüleri başka gitleşemediktir yanında. Vaxtlayınca pozarlar. Yine şunun için vatandaşlar Berlin'de yine diyelim. Bizim üstümüzden kontaktlayın, bize kontaktları. Serdar Sademipesov Polşa'da, Murat Ruan Fransa'da. Havalaşın 20'den 50 gelelim. Gurnu açalı, derine açalı, gurnu açalı ve özünü koran. Bana koramak gerekten. Benim hem de adım biliyorum. Size koramak. Benim şunu edelim. Başka açıklarım olmasa tamamladı. Tamam, onda näme vatandaşlar siylap, hormatlap geleriniz üçin we gydyldan gymmatly wagtyňyzy sarf edip dinläriniz üçin goý Allahym sizleri ýagşylara ýanyşdyrsyn, ýamanlardan azatdyrsyn, kast eden persosyn ýamanyňyzy ters bolsun, ýagşyň sap bersin, her bir türkmene toý bolup toýdan ýetirsin. Hoş sag bolun vatandaşlar. Hoş sag bolun. Bir näçe wagtdan biz TikTok'ta da çykyş eder. Şu metel boýunça bizi ýerler men kanalyma barayım. Kurban MK. Sabaşka Kurban MK. Bolya Gurban'ın aktivistlerine de falan sizin bir gün duyuyoruz. Gollap Paşa'dan, Gollap Paşa'dan. Şunun için ünlükle teşekkür ederim. Hoş sağ olun. Mehran adamlar.